Halkara paragatçılık we ynançmak ýyly, halkara betaraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli halkara forum geçirildi. Oňa dünýä döwletleriniň, halkara we sewit guramalarynyň ýokary derejeli wekiliyetleri gatnaşdylar. Bu wekilçilikli foruma dünýäniň dürli döwletlerinden habarçylar hem gatnaşyp, olaryň hataryny Atawatan media topar hem çagyryldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň başçylyk eden forumyň umumy mejlisinde Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan, Iranyň prezidenti Masud Pezeşkiyan, Ermenistanyň prezidenti Vagan Hajaturyan, Iraqyň prezidenti Abdul Latif Rashid, Gazagstanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayev, Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadar Japarov, San Tome we Principe'ň prezidenti Kuruluş Manuel Villanova, Tejikistanyň prezidenti Emomali Rahmani, Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew, Azerbaýjanyň premier ministri Ali Asadov, Gruziýanyň premier ministri Irakli Kabahidze, Pakistanyň premier ministri Shabha Sharif, Myanmanyň premier ministri Nyoso, Eswatiniň premier ministri Rasel Dlamini çykyş etdi. Tejikistanyň prezidenti Emomali Rahman häzirki global durnuksuzlyk şertlerini Türkmenistanyň başlangyçlary şolsan 2025-nji ýyly halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly diýip eglan etmegi durnukly ösüş we halkara hyzmatdaşlyk üçin aýratyn ähmiýeti eýedir diýip bellidi. Türkmenistanyň betaraplygy türkmen halkynyň häzirki zaman durmuşynyň bir bölegini öwrülip, onuň çoňur taryhy depdi surlaryny, medeni we ruhy gymmatlyklaryny, oňa mahsus asylly häsiýetlere, jomartlyk, sabır takatlyk we hoşnýetli goňuşçylyk ýaly häsiýetlere dayanýar diýip Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew bellep, hormatly Gurbanuly Meýlik Gulaýewç Berdimuhammedowyň kesgitleýiji roli bilen bütün dünýäde giňen ikrar edildi. Ol häzirki döwürde Türkmenistanyň oňyn betaraplyk felsepesiniň esaslandyrjysydyr diýip aýtdy. Azerbaýjanyň premier ministri Ali Asadow Türkmenistanyň betaraplygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanan halkara paragatçylyk we ynançmak forumuny eden çykyşyny Azerbaýjan Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň gollawy bilen betaraplyk universitetini döretmek baradaky başlangyjyny gollaýanyny beledi. Gazagstanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew forumdaky çykyşyny ähli suw diplomatiýasyny möhüm döwün bellek geçdi. Ol Birleşen Milletler Guramasynyň ulgamyna diňe suw meselelerini ünsü jemleýän ýürütüleşdirilen guruluş ýokdugyny, şonuň üçin Gazagstan Birleşen Milletler Guramasynyň dürli guramalarynyň ähli bary bolan ygtyýarlyklaryny birleşdirip biljek halkara suw guramasyny döretmegi teklip edýändigini beýan etdi. Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadar Japarov betaraplyk syýasatynyň Türkmenistanyň durnukly ösüşiniň bünyady bolup, ýurduň içerki durnuklugyny, ykdysadyýetiniň döwrewaplaşdyrylmagyny we halkara awraýynyň güýçlenmegini öpçün edendigini nykdady. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan hem bu halkara foruma gatnaşyp, Türkmenistanyň garaşçylygyny ikrar eden ilkinji ýurt hökümini, şol wagtyň özüne hemişelik betaraplyk derejesini gollaýanlaryň ilkinjileriniň biridir. Türkmenistanyň 30 ýyl bäri dowam etdirýän bu hukuk derejesiniň umumy medeniýetimiziň paragatçylyk we dostluk düşünjesi bilen ýogurlandygyny görýär diýip belledi. Türkmenistanyň 30 ýyl mundan ozal hemişelik betaraplyk urna saýlap almak esasanam Türkmenistanyň garaşsyz we özdaşlyk döwlet hökümini ösüşiniň strategik urny kesgitdi diýip Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin Aşgabatda geçirilen halkara paragatçylyk we ynançmak ýylyna bagyşlanan forumda eden çykyşyny bellek geçdi. Umuman halkara forum türkmen betaraplygynyň tutuş dünýäde giňen ikrar edilýändiginiň nowatdaky sutnamasy boldy.